بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام الحنيف دينا، وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، وبالقرآن الكريم حكما وإماما، وبالكعبة الشريفة قبلة، وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız, o başka näme hayrat ve ihsanat ediliyen bolsa Allah Teala lütfu keremi bile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan eydiyen 40 yıl kol kavuşurup hıtmatta dursam 6 günçe görmän 60 yıl yörsem bu şançaklı bolsa görsem can bersem cemalın ard etse bir bizem sari. Huday Taala'nın dostu bolan Hazreti Mahtumul İşan eydiyen 40 yıllık bir Huday Taala'nın söýür bendesinden çirim hizmet etsem. Şonu bir azacık wagt göreýin, azacık wagt şoňa sataşaýyn, şoňa ziyaret edeýin. 60 yıllık piyada ýörýsem, ondan sonra Huday Taala nesip edip şonu görähamda şoň ýolunda can bersem, Huday Taala taraftan dergalar açylsa diýip eň sırmaly dua edip geçen beýik ewliýalardan 40 yıl insan bir Huday Taala'nın dostuna sataşak diýmeklik näme ýetirýär, näme bildirýär. 40 yıl insan bir neferin hitmetinde bolmaklyk, şoňa bir ziyaretinden çiri 60 yıl ýol ýörýmeklik näme delalet edýär, näme bildirýär musulmanlar? Huday Taala'nın dostlary bilen bir lahza oturşmak, Huday Taala'nın söýür bendeleriniň hitmetinde bolmak, sohbet-i merde Huda eger 1 saat est, behter est halvet o saat est. 100 yıllap ağlap insan Huday Taala'nın razylygyna ağlasa da birje lahza Huday Taala'nın dostunyň ýanyna barıp Huday Taala ýakynlasa 100 yıllap ýekejöz ağlandan bir Hudaýyň dostunyň ýanyna barıp haýyr dua alsa kene wetşerek musulmanlar. Behterin insanyň gurruny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ýaşaýşy hemme kişiň arzu edip göreýinip görüp bilmäni özünden öňçäler aglak geçerler, öz wagtyny näki görüp bilmedik daş ýurtda barp wagt çakyp geçerler ey musulmanlar. Özünden soňra dünýäge lakamda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y görsek diýip arzu edip oturan musulmanlar biz görmedik. Emma şonu gören ýaljak bolup ýaşajak bolsa, görmänimiz bilen şonu göremizden näjire bereket tapjak bolsak, şonu göremizden näjire Hudaý Taala ýakynlajak bolsak,
Ey musulman dogollu, şoň zindigi namasyny eşitmeklik, şu beýik özünden ewde hoşbahtaryň insan bolmadygy musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın bolsa adamlar velayet magamyny, Hudaýyň dostlugyny, sabırlı bolup ýaşamaklygyny, şükürli bolup ýaşamaklygyny, talaý insan bolup ömrüni feda edip tamam edip geçmeklikde we alhasyl Hudaý Taalaň ýanynda mukarrep bolmaklykda insan bolsun, ferişte bolsun, hemmes Peygamberimiziň izinine sepdi Hudaý Taala barada musulmanlar. Özünden ewe adam geçirmedik insan magamy ýokarda bolsa, Hudaýa etimadyň bolup, Hudaýa mehabbeti bolup, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň hormaty saklanmadyk ýerde o Hudaý Taala aglap derýalar aktarsyn gözünden çykaryp, Hudaý Taalaň ýanyna erzeşi ýok, madamy ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'yň mübarek ruhuny hoş etmesey musulmanlar. Geçen hafta görülen geçenler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam döşembe gün dünýä geldi diýip, Peygamberimizin erzeş o mekaneti Hudaý Taalaň ýanyna we musulmanlaryň ýüregine kän bolansyň, Hudaý Taala ulaqan münasebetler bir günne goýupdyr. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek Rabiul Awwal aýynyň 12-sini döşembe güni dünýäge gelen güni şo. Ondan soňra Peygamberlik berileni şo. Peygamberlik berilmäke 30 bilen 40 arasynda kafirlaň jahiliýet wagtyna ihtilaf bolany Emin lagawala hamda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hajar-ı Aswadi Al-Hajarul Aswad cennetden gelen daşy Beytullah Şerifin kenaryna galdyryp goýmaklygy, ondan sonra Peygamberlik berilmekligi, ondan sonra hicreti başlamaklyk we hicreti töködüp Medine-i Munawwara barmaklygy we alhasyl dünýeden geçmekligi döşembe gün Rabiul Awwal aýynyň 12-sinde bolupdyr ey musulmanlar. Näme diýip dünýäge gelen gün beter hoş bolup, başga bir günde dünýeden geçende musulmanlar özüni helak etjekler. Şuň biziň behterin insan yüregimizden, janymyzdan, malymyzdan gawwerýän beýik şahsiýetimiz dünýeden geçdi diýip himmek özünden gidip helak boljak bolansaň, Hudaý Taala ortamokrak bolar ýalar. Hem dünýäge gelen gün, hem dünýeden geçen gün bir etdi. O da döşembe gün. Ýaz wagtynda baglar şukufe veren wagtynda musulmanlar dünýäge geldi. Geçen heftan bir miktar cembendi edip dost. Abdülmuttalib. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýäge gelen gijesi Abdülmuttalib Gurrun Meryem'in Kabe-i Şerifeň içindedim. Peygamberimizin dünýäge geleni bilenap. Ýöne gören zadyma eýdinipdir. Beytullah Şerifin Kabe-i Şerifeň içinde otuýkam, Kabe-i Şerifeň 4 tane sütuny, 4 tane divary, Makam-ı İbrahim diye Hazreti İbrahim Peygamber ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'a karşın bir hilli kıyşardı, secde etti. Tekbir aytti, Allahu Ekber deyip yine öz halatına geldi deyiptir. Ondan sonra Beytullah Şerif'ten şu ses geldi. Abdülmuttalib gurrun Meryem. Allahu Ekber. Rabbu Muhammedinil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. El-âne qad tahharani Rabbi min encasil asnami ve ercasil müşrikin. Hudaý Taala şu Muhammed Peygamberi ki Hudaý taraftan aleyhissalatu vesselam intihab edilen beýik şahsiýet, şoň eýesi meni inni paklejek botlardan, müşriklerin terekesiliklerinin, kesafetlerinden, hafişlerinden nitdiye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gogo kesigilce, sünnetlegilce dünýäge geldi. Nämeden çiri? Evvelki olakan delili, adam sünnetlegil dünýäge gelse, arassa bolýar. Hiç bir tebibe, göbe gecesine, ya bir doktor ya tebibe ihtiýaجy ýok bolýar. Emma adam aklaf diye Araplar sünnetligisiz dünýäge gelse entek bir hilkaty tekmiller, meselen düşündirjek bolýan dyrnagy alakan maň dyrnagyny kesmeli, maň saçy alakan saçyny küleltmeli. Biz sünnetligisiz özüne zarar boljakmyşdyk sünnetlemeli, on hilkatyny tekmil etmäne tebiplin eline ihtiýaجy bolmar ýalyk sünnetligilje arassa dünýäge geldi diye. Duz bilen suwga rakamda ýuwmaklyga ihtiýaجy bolmadyk beýik şahsiýet. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam
Bir de hiç kim Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın awratyny görmer ýala. Peygamberimizin näçe däne ak saçy wadygyny tarihdalar ýazypdyrlar. Mübarek dünýeden geçenni sodog diye iki däne täsirini bir miktar sakkalyny ak bady kollan şu mübarek kelledäki ak gyllar sanallaryna 23 däne gyltdy diye. Bir tarihi ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mubemuz riz meselelerini bilýär. Emma hiç yerde hiçbir ulama, hiçbir siradan, hiçbir müverrih agzap bilmänler Peygamberimizin awraty barada. Näme diýip özü bilen Hudaý Taalaň arasynda mahfuz galmaly musulmanlar. Hazreti Şifa, Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu taala anhuň ennesi gurrun meriye. Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu taala anh kim? Şoň ennesi Peygamberimizin göwegenesi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýäge gelende bir aglady diýipdir. Bizim çağalamyzyň aglaýany insanyň çağasy dünýäge gelende aglaýany şeytan bir elat ýaşaňa diýipdir. Şondan şeýle aglaýar. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın aglamaklygy öz ummatyny gaýgatyp aglady diýär. Geçen hafta geçenler Hazreti Safiye Abdülmuttalib'in gyzy Peygamberimiziň bileji ejekesi 35 tane olakan kudret gördüm. Doğan oğlanım dünyaya gelen lahzasında deyip aydan kudretlerinin biri şu secde edip yere inni şu secde edip la ilahe illallah da dedi. Sonra bir daha da zemzemet niye pıs etti ya. Kulağım gerdim sonra ümmetine ağzak tuttu diye Müslümanlar. Bir Peygamberimiz ki dünyaya gelenini önce Hudaýyň adyna ağzap Hudaýyň adyna ağzandan sonra öz ümmetini gaýgadan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme ýagdaý wallahi musulmanlar aglady diye. Şu aglanyny eşitdim diye Hazreti Şifa diýen göwegenesi yerhamuka rabbuk. Ey çağa aglamasan Hudaý sana rahmet eder diýdi diye musulmanlar. Ondan sonra Hazreti Amine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ennesi gurrun meriye bir näçe däne adam geldi. Elinde de bir gap bar. Şonu bir zat edip ýuwjak bolýarlar. Cennetin suwy bilen. Elbette öz ýuwgulja, onda da çağan dünýä gelmekli, onu fereştedigi, on bir geçen Hudaý Taalaň bir söýür bendesi, on Hudaý Taala bilmeli. Ýöne Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýalfyllap ýatan nur bir näçe däne şahsiýet gelahamda maňa diýdile diýe bir zat etdiler, şonu ýuwýarlar. Ýuwandan sonra 3 gün eselim, şu çağan hiç kim görmäne ejazasy ýok diýdiler diýe. Daşary çıktım Abdülmuttalib'e haber veripdir. Örtügülce çağa geçen haftada görün geçenler. Abdülmuttalib görjek bolýar. Hani men ballymy göreýin, aktyjagyny göreýin diýende, onu Hazreti Amine aýdypdyr, maňa şey diýdiler. Bir tanylmaýan bir ulukorak, obohatly, haýwatly şahsiýetler geldi. Şonu ýuwjak diýdiler. Ondan çyrim 3 gün eçelleşin ýuwamyzdan sonra adam görmeller şunu diýdiler. Abdülmuttalib eline kılca lakamda gidipdir. Kim men aqtığımı onu geçiyor? Maňa kökezmeýär diýip. Şonda gaftan girenne bir haýwatly şahsiýet tataşyp Abdülmuttalib'in özü gurrun berýär. Isgynym gaçdy, elinden kılca gaçypdyr. Izina gaýdy beripdir. Sonra Abdülmuttalib gurrun berýär. 7 gün eçelim kepläp bilmändir dogur. Ýanka adamyň haýwatyny görüp. Näme diýip o 3 gün eçelim görülmändir? Tarihde agzalýar. Şu beýik şahsiýeti ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýuwmaklyga gelen beýik Hudaý Taalaň söýür bendesi Hazreti Amanak aýdypdyr. Asmanda Hudaý Taalaň mahlukatynyň içinde şumada çellim näme fereşte bolsa gelip bir ziyaret etjek. Şu 3 günüň içinde de şolaň ziyareti holasa boljak. Şondan şeýle hiç kim görmeler diýdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünýäge gelmekligi. Ondan sonra Abdülmuttalib Beytullah Şerife salahamda dua etmekli Muhammed dip Aleyhissalatu vesselam'ın at takmaklı bulardan sonra waliy musulmanlar. Abdülmuttalib dua ediyor. Elhamdülillahillazi a'tani hadal gulamat tayyib al-awani qad sada fil mahdi alal ghilmani u'iduhu bil beyti zil arkani hatta arahu baligal bunyani u'iduhu min şerri zi şana'ani min hasidin multaribil inani. Hudaý Taala diline berip şunu hasetleň şerrinden näme etjegini bilmändir ana adamlardan
Hudaý Taala pena talep edip, Hudaýa şükür oglulukdan öz bir baýar bolup millete baş boljak belli boldy. Şunu beren Hudaý Taala şükret diýen diýýär musulmanlar. Bir rivayetde yankı 3 gün hiç kim görmeler diýmedimi? 3 günden sonra evvelin zenanay ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı öz göwsünden süýt beren Hazreti Suwaybe diýenler, sahabiye zenanalardan radıyallahu taala anha. Bir rivayette de deslap şu 3 günden sonra ennesi Hazreti Amene radıyallahu taala anha emdirdi. 7 gün molly. 7 günden meylak Hazreti Suwaybe emdirt diýen gördüňler de var musulmanlar. Hazreti Suwaybe radıyallahu taala anha emdirýän Hazreti Suwaybe kim? Ebu Lehab'ın gırnağı. Ebu Lehab'ın gırnağı Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünya gelende Ebu Lehab da Peygamberimizin asl amusi Abdülmuttalib'in oğlu. Asl Hudaý Taala'nın düşmanı weliyatany şoň ýortup beren hyzmatkar gırnağı kenizikdi. Doğan oğlanyň boldy diýip Ebu Lehab var boşlady diýär. Entek emdirmek nesip bolmandan öňçe. Şu boşluğunun hormatyna Hudaý Taala bir zat edýär musulmanlar. Ebu Lehab'i ki Peygamberimizin amusi şon barakamda doğan oğlanyň molla Abdullah'ın oğlu boldy. Ona Muhammed at takdil edip şonu hoş bolup bar Ebu Lehab'a boşlandy. Ebu Lehab on mugabelinde näme pay berjegini bilmäni, sen azat gyrnak üneden meylak diýipdir. Şu hoş habar Peygamberimizin dünya gelende entek peygamber boljagyny bilenek. Ýöne şoň hoş habaryny Ebu Lehab'i ki bir kafir emma amusi şoňa barıp aýdallygy sebepli Hudaý Taala ona evvelin bar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı emdirmek. Yine de bir deliller var. Näme diýip emdirýän inşallah işli görürüm eder. Şonda Ebu Lehab'ın bir gurrun var musulmanlar. Ebu Lehab sonra asl Hudaýyň düşmany bolýar. Şimi diýip arkasından itikläp, horlap Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek şahsiýetini dewjek bolup, "Muny men tanıyan, öz doğan oğlanım, mun kefini anant bermän, bu bir dogry adam dädir" diýip hatta pence bilen defesinden gumguyan şahsiýet. Tabbet yada Abi Lahab ve tabba ma agna anhu maluhu ve ma kasab. Cehennemili varada yürüytük kıyamete çellim hiçbir ahadi şeket meryanlık Ebu Lehab'ın cehennemili varada musulmanlar ayinipdir. Şu Ebu Lehab'ın gırnağı Suwaybe diyen gırnak. Sonra musulman bolýar. Hazreti Suwaybe Mesruh diyen bir çağası vardı diye Peygamberimizden önce dünyaya gelipdir. Mesruh diyen çağası var, kucağını emip beren çağa, gewsi de süýtden dolu bolansan, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı emdirip, on başga da emdiren çağası var, hatta Peygamberimizin amusi bolan Hazreti Hamza'ni Hazreti Suwaybe emdiripdir. Hazreti Abdullah ibn Jahsh diyen sahabany emdiripdir. Ebu Selime Mahzumi diyen şahsiyet radıyallahu taala anhum ecmaîn şolan hemmesinin arasynda Peygamberimiz Hazreti Hamza, Hazreti Abdullah ibn Jahsh, Hazreti Mesruh şolan hemmesini süýtleş dogan etdi diýen musulmanlar. Indi bizim gurrumyz ştada gelýär. Bir Hudaýyň dostlarynyň biri gurrun merýär şeýer formuluna "İza kana haza jaa zimmuh ve sebetet yadahu fil jahim mukhallada أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور لأحمد فما الظن بالعبد الذي طول عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا." Bir kafiri ki Kur'an'a yamallanıp kıyamete çellim her kim musulman bolsa hatta namazı qysga sura bolupdyr ket namazı koşular ýalak. Kur'an'a yamallanıp Peygamberiň düşmanı cehennemde helak boldy diýen şahsiýet birce Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dünya gelen günü hoş bolýar diýip cehennemde her düşenbe gün Ehl-i Beytinden ey musulmanlar Ebu Lehab ölenden sonra Ehl-i Beytinden diýişini görüpdirler. Hemmäňiz bilýänlersiňiz, eşitenlersiňiz. Ebu Lehab barmagynyň arasyndan suw içýär. Näme diýip birce şu kafir ýagdaýda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın boşluğuna bir kenizi azad edensen. Emma bir musulmany kesiz ýaglap görmändir. 60 yıl yol yürüymän arady birje läse Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı görjek. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın gurrungyny eşitjek.
Peygamberimizin söýýän formuna ýaşajak diýmeklik, maňa Hudaý Taala näme paý berjek, ona berjek paý cennetde bile ýaşamak hemmeňize nesip etsin ey musulmanlar. Hazreti Suwaybe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın muftahar enesi. Hazreti Amanı doğru uzak emdirip bilmeyendir. On ozurları ba tarihte ağzalıptır. Özü bilen Hudaý Taala'nın arasında belli. Hazreti Suwaybe bir rivayette 27 gün emdirdi. Bir rivayette de 4 ay emdirdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ulully. Sonra 25 yaşında Hazreti Hadice bilen izdivac etdi. Peygamberimiz zol evvelki enem asl enemden sonra dip Hazreti Suwayben kansilardı diye. Öýe gelende de silardı. Hatta öýlenende Hazreti Hadice'nin otağına gelende Hazreti Hadice da silardı. Peygamberi evvelin emdirenden ana enesinden sonra dip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da mehabbet ederdi. Hatta sonra Peygamberimiz Mekke-i Mükerreme'den Medine hicret edende de zol şoňa hediýe bererdi diye. Süýdemen enemin begensin dep şoňa hediýe bererdi diye musulmanlar. Dünýeden geçdi dip habar gelipdir. Peygamberimiz hicret edenden 7 ýyl sonra. Hazreti Suwaybe dünýeden geçdi diýende narahat boldy diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Wa on qarnaşy bamka, izin tutan bamka, biz ýaşlygymyz hemişe dünýeden geçýänçek eder ýalak, mehabbetimiz bolup durar ýalak, enelik hakyny bitirer ýalak, izin eýe bolan tafallumka, biz şoňa hediýämiz iýerer ýaly diýýär musulmanlar. 27 gün bir aýda ýetmänler bir rivayette we ma'rufrak tarihte 27 gün emdirdi diye. Başga tarihlerde agzanna 4 ay emdirdi diýenler bar. Ey musulmanlar, dersini aljak bolýan, inşallah geljek hefte bir muhim görüňlenme şoň mugaddemesi bolar. Bir de Hazreti Suwaybeň ýaşaýşyndan. Ey musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Adem atadan ta özü dünýäge gelýänçe bir hafa ene orta düşdümi? Ýok. Daha menne zaýlanan ya zenanalar keyif edip gözden, haram şehwet bilen ya zenanalar bilen halwet eden atan bilinden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın nuru geçdimi? Geçmedi. Hazreti Adem atadan ta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a gelýänçe gerçen asr-ı cahiliyette de olsa zatı pek adamların üstünden gelipdir. Din o şeriat yok asırda dünyaya gelip dünyadan geçen atalarda bolsa onu da zina ýalak adiyanlarda bir olakon fahşalardan özünü pak saklap o zatı kabul etmen arası adamların üstünden gelipdir. Inde bir soru gelýär. Dünyaya gelip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam avratı köközülmedi. Inni bir gewsinde bir şübheli süýt bolan gewsen Hudaý Taala şon emdirermi musulmanlar? Ya bir ağzyna gaýym bolmany, garnyna gaýym bolmany tafa bilenak, tapsa iýjek, özüni saklap bilenak bolan şahsiýetiň üzünden ya bir napak zinanan gewsinden emdirermi musulmanlar? Emdirip bermer. Hazreti Suwaybeň gewsinden enesinden sonra emdey musulmanlar. Näme diýip pak zenanamışdy. Bay tarih dördük kitaplar gözledik ey musulmanlar. Neslim on garaz bolup indi çap bolmayan kitaplardan ne gözledik? Heyf ma'alasef şedid. Hazreti Suwaybe arada kärrek Hudaýyň çyn dostudyr ey musulmanlar. Peygamberimiziň evvelki emen süýtler şoň gewsi bilen başlaýan. Ne saadet Hazreti Bayezid ve Sam'ın enesi saadetmen dimýäňizmi? Sultanul Arifin Hudaşyn aslan padişahy. Öz aralaňyzda ulukon ewliýalar geçipdir ey musulmanlar. Daşaryk çykanyny kewşe uwurlaýarmışdy. Hot ewliýa türkmenler geçipdir. Oglulukda sallansa uwurlaýarmışdyk. Enak ihtiýagy bolman ferişteler gelip sallansa onu uwurlaýar. Şu beýik ulukon ewliýalaryň enesi nagat pak diýip pikir edýär. Nagat saadet Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın enesi diýip kıyamatda nagat hormat ediljek Hazreti Suwaybe radıyallahu taala anha. Ey musulmanlar, Hazreti Suwaybe bir pak zenanamış. Ýöne tarih bize gelmändir. Näme hususiýaty bardy?
Ýöne biz Hudaý bilen öz aramyzda set bilýäs. Şo benden paklygy bolmasa, şübhesi bolsa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam on gewsinden emdirilmeli musulmanlar. Daşarda eşitip duran musulman dogullar zenanalardan, erki adamlardan, bizim sesimizi eşitip duran beýik şahsiýetlerden, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň çyn musulman ümmetinden şunu bileýliň, dünyada Hudaý Taala şu dünýäyi ki äpberip gitmeli dünýä. Dünya fanidir, tutmaz benani. Bu dünýäge gelen geçip baradır. Kimdir yalançı da tutan cahani, tutanın ellerini açıp baradır. İnşallah ayanda da yerini getirip aytsak gurrunlar, mahif bu mat men wagtyny zaýlaman, o gurrunlardan çyry. Nimeti dünyada Hudaý Taala bize geçen ummatlardan birzi yüzden miri verdir. Geçen ummatlara berilipdir nimetler, umurdan, maldan, zindegiden. Emma şu azajyk wagtda 60 ýyl bilen 70 ýylyň arasynda biz ömrümizi tamam etjek, geçip barýan ýel ýalak dünýede, ey musulmanlar, şu dünýäň hemme zady hemme kişi nesip etmänler. Hazrat Adem atadan ta kıyamete çelli şu dünýäni kamil eline alan adam ýok. Yani Hudaý Taala hiç bir insana kamil dünýäni bermändir. Yani näme? Çağa bermändir. Çağa berse saglyk bermändir. Saglyk berse gyz bermändir. Gyz berse ogul bermändir. Ogul berse gyz bermändir. Çağa bilen saglyk berse öý dogurdy. Ya çağa bilen öý bolsa zenanasy dogurdy. Ya zenanasy dogur bolsa hem taýasy dogurdy. Hem özün gawy bolmaly, hem zenanan gawy bolmaly. Onken namyň sag bolmaly, zenanan ewliya bolmaly, çağalaň pir bolmaly, hem taýalaň hemmesi ewliya bolmaly. Bir neferde saňa dille urmaly, sagda ýaşamaly, ırskalyň da zähmetsiz gelmeli. Onu Hudaý Taala etdirmändir ey musulmanlar. Ýeriň ýüzünde 2 gün hoş bolsa, iznäme? 2 gün hoş bolsa 3 gün waýymış. Zindigi bir tor Hudaý Taala tenzim edipdir. Nimetlerden çirim özüne berilen azajyk nimetten 2 gün hoş bolsaň 3 gün çekýän azalangdan, eziýetlerden we zindigiň kemburtlarynyň aglap geçmeli edipdir Hudaý Taala ey musulmanlar. Maňa bir zat berilipdir, berilmedik zat dekan. Size de berilipdir, berilmedik zat dekan. Ýöne şunu bileýliň. Berilen zatlar Hudaý Taalaň hikmeti we nimeti. Berilmedik zatlar Hudaý Taalaň maslahaty. Hudaý Taala berýän maslahat sebäpli, alýan maslahat sebäpli. Muwaqqat berýän maslahat, hemişegi berýän maslahat ey musulmanlar. Ýöne şunu bileýliň. Asl aýtsak adam şey musulmanlar. Ýeriň ýüzünde ýaşaýan musulman bir nimet bize berilipdir, başga nimet berilmändir, bir maslahat sebäpli. Emma bir nimet bar, bir Hudaý Taalaň öz tarafından gelýän bir lütf bar. O lütf mehrum bolsak, şu lütfdan biz mehrum bolgansak, şu nimeti Hudaý Taala bizden tahrim etse, dünýäň şu duruşun bize berileni bilen hem maslahat şeylemişdik hiç bolmaýar musulman. O da näme? Nimeti ibadet. Nimeti Hudaý tanymaklyk. Çyn musulman bolup ýaşamaklyk. Ähli tawfik bolmaklyk. Erti namazy bir bende musulman okypdyr, jemaat bilen okypdyr. 2 saat döwnçäde tahajjud bilen okypdyr. Ol nasaadat tahajjud nesip etdi, 2 saat sonra jemaat bilen erti namaz nesip edýär. Emma bir-birine Hudaý erti namaz nesip etmese, ay bir maslahat da diýip bolarmy şoňa? Hiç mogoda bolmary musulman, bir nemeti ki jaý gözüni ýok we gitdiňçe hasret boljak, kıyameti çellimde jaý gözüni bolmaýar. Meger şoň özü nesip edýärmese Hudaý Taalaň tawfigy musulman dogalla. Bir yerde Hudaý Taalaň razylygyndan çyryp ýortulýan bolsa biz de ýorduk galaýly musulmanlar. Ewliýalar geçipdir. Bir wagt bir Hudaýyň dosty geçdi diýär musulmanlar. Hudaýyň dostlarynyň bir boy bermeýän suw wady diýe şoňa bökdi diýär. Çıkar yerde çıkmadı, çıkar yerde çıkmadı. Çıkar yerde çıkmadı diýär. Gıýgyrşy beripdirler falan Hudaýyň dosty suwa gaçdy diýip. Sonra silkin akamda birden çıkıptır şeyle. Ona näme? Canımız üzüldü. Sen suwuňa tegine näme boldy diýende? Ay geçip barýadym şu ýolda şu akar suw gördüm, boya berenak.
Qırda hemmekiş Hudaý Taala ibadet ediýär. Çölle hemmekiş maňryny guma bolaya. Emma şu boy vermendiren suwun etewinni, şu tadaki daşlara, şu tadaki gumlara kim namaz okuyduqa? Canly gaýgatmany fadaý bolup, şu tada suwun etewinni bir nefer iki rekat namaz okuyan nädir diýip kıyamatda suwun etewinde de Hudaý Taalaň bendelerinden candan geçmeýär musulmanda gollu. Etekdäki daşlara secdeden adam tapylsyn Hudaýyň bendelerinden diýip şondan soň iki rekat bir nefes bilen namaz okuyt diýär musulmanlar. Dimiýet suwun eteginde beýdip namaz okuýaýly. Dimiýet Hazreti İbrahim Halilullah ki 4 kilometr odadyňany elindäki despent, ayagyndaky despentler ýanny diýär. Hazreti İbrahim Halilullah ýanmandyr. Men Hudaýyň bendesi diýipdirmi? Ýok. Oduň üçin Hudaý Taala ibadet etýän ýok diýip iki rekat namaz okuyt diýär musulmanlar. Paýly boljak bolaýlyň. Nisipli adamdan boljak bolaýlyň ey musulmanlar. Ýigide ýoksullyk ýaman beladyr. Hemmemiz feşar iktisady. Garyplyga diýäs. Ogurlyk känelli diýäs. Hakgory känelli diýäs. Feşar iktisady bolansaň, arzuwlar kän bolansaň, min jaýym hem zaýamyň jaýy ýal bolmansaň ey musulmanlar. Ýoksullyk ýaman beladyr. Hazreti Mahtum Mulijan aýdýar. Ýigide ýoksullyk ýaman beladyr. Sözüni deňduş gaýra saladyr. Ýaman gylyk dosy düşman kyladyr. Gurip qalsın, il, derkar bolmasa. Adam ýok bolsa dogry deňduşynyň ýanyna ähemmiýeti ýok. Sözüne hormat ýok. Emma bir nefer gurip qalsyn o millet din we Hudaý Taalaň razylygy barada bir işi etmese diýýär musulmanlar. Namazdan paýly boljak bolaýlyň. Hijab Hudaýyň söýýän zadymış. Hijably boljak bolaýlyň. Namaz okuyma Hudaý söýýänmiş. Namaz okuyjak bolaýlyň. Biz her näçe ýaşasak da ýeriň gözüne äpberip gitmeli. Her näçe de olahan adam bolsak da. Beýik daglar, beýikliňe büýsanma, godazda suw bolan zerdek bolarsen, tiriň derýa haýwatyňa guwanma, wagt ýetişse guryp ýerdek bolarsen. Ýaxşy bedew minip, hup mahbub goçan, bile eltip midir bakaya goçan, hakikat namartdır, imansız geçen, iman bile varsan nerdek bolarsan. Hazreti Mahtum Mulijan'ın aýdýany. Bir wagt bir bende Huda dünýeden geçdi, onu bir Hudaýyň dosy gözläp durdy diýe. Bende Huda dünýe berilip durana. Hadamlar setir, mallar diýen ýalak doly. Şeýle gapdalaryndan hasret çekip Hudaýyň dosynyň bir ýanky dünýeden geçen adama diýdi. Pahir diýipdir. Dünýede inki datmal süýji zady bilmäni geçdi diýipdir. Miwi idi. Tawar damak çalyp kebab idi, bal idi, hoz bilen. Erti sophanany behterin padşah bolýdy. Naharny padşah bolýdy. Ýatanna padşah, turanna da padşah. Mahtum bolup ýaşady, hytmetini insanlar zindegisinden geçerdi. Emma inki leziz terin we süýji terin zady dady bilmeýän dünýäni äpberdi diýipdir. Sorapdyrlar, inki süýji zat näme? Inki tatmal zady ki dady bilmeýän geçdi diýäniň näme? Hudaý tanyman geçdi diýipdir ey musulmanlar. Hudaýyny tanymady diýipdir. Biz şu mahal jamiýedäki gezip beren gyza hejab tanıtmak gerekdir. Bir enata gelýär aglaýar da, gyzym näme diýär? Gyzym men diýenim edmeýär. Oglum men diýenim edmeýär. Adamym men diýenim edmeýär. Zenanam men diýenim etmeýär. Şagirt men diýenim edmeýär. Ýoldaşym men diýenim edmeýär. Düşüneýliň ey musulmanlar. Her kim her nefer adam etjek bolsa, adam Hudaý tanıyandan sonra hemme zady tanıýar, jaýgany tanıýar. Çağı Hudaý tanıýsa enatan tanıtmak gerekdir. Enatasyny hormat eder. Zenana Hudaý tanıýsa adam sana hytmet eder. Ogul gyz Hudaý tanysyn. Enatan Hudaý tanıýsa ogul gyza geçer. Bir wagt bir ýeriň ýüzünde ýaşap beren bir gyz bardy diýe mirasy ýok, dädesi dünýeden geçipdir. Dogan ýysem ýok, ýekejäde bir gyz, bir garrydy enesi bardy diýe. Hossary ýok, maly ýok, mülki ýok. Şonu öz peserem uzy bardy diýe maly mülkürrek zalim şoňa jüftlendi diýe.
Hastagalik gelipdir, başga da hossary ýok, barypdyr şoňa. Şonu ýanky jowan oglan faqat zulm edýär. O ben o kadar hizmet edecektin, bir de zulm edecektin. Adam hesap edenak. Yine dakavulluran iti hesap edip, bir ben o kadar da zol ağlıya diye. Zol ennesinin yanına var ya, ennemen günüm günne deyip, fakat ennesi bilen, ennesinin elinden näme gelýär? Hiç sat gelmeýär. Fakat ağlayarlar. Ağlanan adam bir köşüye, o hem yine zendegi yetýär, yine zulm. Bir näçe wagtdan yine gelýär, yine ağlamaly. Yine zendegisi bilen ağlaýar. Şeýdip guzarany geçip duran bir gyz wady diýýär musulmanlar. Şo ben nokoda 10 ýyllap şeýle ýaşaýar. Öz pesaramusy bilen adamsy. Pesaramusy ki adamsy bolýar. Sonra ennesi beter garryansaň dünýeden geçek bolýar. Beter ağlaýar ýanky gyz. Enne yaplanýan sütüni mittin, yaplanýan dayagy mittin. Sen dünýeden geçenden sonra men kim bilen dertleşeýin diýýär musulmanlar. Gyzym diýipdir, ýanky Hudaýyň dostumyş da ýanky denany. Gyzym diýipdir, men dünýeden geçen gider, ýöne sen bolmaly ýagdaýyňşy bir günlük suw alarsyň. Maňa sataşjak ýalak bolup gaýdarsyň. Her aýda gelýän bolsa her aýda, her heftede gelýän bolsa her hefte, her 2 günden gelýän bolsa 2 günden. Gelersin günlük suwuňa alyp gelersin namazlyň bilen, guýa maňa sataşjak ýalak bolup dähret gylarsyn, 2 rekat namaz okuýarsyň. Adamlaryň sözüne hormat edip, sözüni kulak asyp duran Hudaý Taala aýdaga, guýa maňa aýtýan ýaly bollar. Jan Hudaý, şu adamyň elinden gün göremek falan şeýle. Şonu bir öwrenýär, evvelin bar gelýär, görse ýeňliýär, Hudaý Taala da maňa kuwat berýär. İkilenci siri gelýär, üçlenci siri gelýär. Ýanky adamsy şeket ýa maňa. Näme bir Hudaý Taala bilen halwet edensen, Hudaýyň ýanynda barıp aglansaň, ennesiniň öýünden çykyp gaýdanda bir gülümjirip, tebassum bilen çykýar dene, ýeňliýär da Hudaý kuwat berýär. Bir aý geçenden soňra ýanky adamsy şeketdi diýär maňa. Hyýanet edýän bolmaly. Zol gülüp bäş awal aglardy, inni gülýär diýip. Men şun tagyp edeýin. Ennese ýokşaň, atasy ýok, näjere şo metruky öýe barp gaýtýar diýip, gawatda on geljek güni şatadan meselen gözläp durdy diýe, ýanky gyz oglan geldi, dähret kıldy, 2 rekat namaz okuýdy. Namaz okuýandan soňra ýanky gyz oglan aglamany durupdyr. Jan Hudaý, endeme dünýeden geçdi, adamym da maňa zulm edýär, kimden mehabbet görmeli? Sen şo adamymy hidaýet etip aglaýar diýär musulmanlar. Hidayatin dilep, du ölsün yana. Şonu ýanky adamsa ağladı diye. Ohum behterin zindegin başladyly diye. Tövbe etdi diye de ýanky beselemusy. Ohum öýegelerine evvelin gece yatarlaryny diýişine ýanky gyz oglana diýiş gört diye musulman dogalla. 10 ýyllap 10 senewatin tabki li aqrabin nasi ileyki. 10 ýyllap inki ýakyntarin insan öz garnaşlangan ennene sen ağladyň diýipdir. Emma hissat bolmady sana. Emma bir jaý faqat Hudaý Taalaga ağladyň. Hudaý üçin ağladyň, Hudaý Taalaň dergasyna gelip bir aý boldy, 10 ýyl nirde bir aý nirde, bir aý gelip dergah geldiň. Hudaý Taala sen zindigiň ezin ruby unu diýen ýalak zindigiň dogurlady. Hudaý Taala ýalak mehreban ýokdur diýdi musulmanlar. Men size aýdýan Hudaý üçin, men öz ýakamda kıyamatda tutulýar, siziň de öz ýakaňyz tutulýar musulmanlar. Bizi günbegün şu iktisat feşarda goýýar, goýýar. Günbegün Hudaý Taalaň razylygyna ýaşamak gynalýar. Biz düşündirýil çağalamada. Her näme zatdan biz sehim bolsak da, her näme zatdan mahrum bolsak da Hudaý Taalaň razylygyndan mahrum bolamaýly. Hudaý Taalaň söýjük işinden mahrum bolamaýly. Şumatdan düşündirýili musulmanlar. Şumal mesçilik ýöne iktisadymyz harap. Emma dinne harap bolsa, dünýede harap bolsa, işlep gazanmak, zindigiň aýlanmak gyn bolupdyr halal bilen. O taraftan din tutmak da gyn bolsa, zalim musallat bolasa, namaz okuýsan kelden keşek diýäsala, näzire bil Hudaý Taalaň razylygyna ýaşamal mugaddemesini dogurlap goraýly musulmanlar.
Hazreti İmam Rabbani diýip bir ulakhan ewliya geçipdir. Adyny eşdensiňiz. Hintde geçen ulakhan ewliyalardan. Ben de Hudaý Taalaň söýer bendesinden her muga bir guryp duran agajy gözlänle Hudaý Taalaň gudraty bilen şo taýda şukufa başlap, gullap, pannaklar da diye yaşılca bolardy diye. Bir wagt ýagyn ýagypdyr. Ýagyn ýaganyny elbet bir forum maslahat şu bolypdyr ki, ýagyn ýagmasa gaw diýip öz ýanyndan aqli'i ila muddati kaza. Ýagyn falan wagtda çellem ýagma diýende şo taýda ýagyn kesilip, ta aýtýan wagtyna çellem ýagyn ýagmady diýýär musulmanlar. Maňa hasadet edip zınnana sallallarına cümga namaza hazır bolýar diýär. Bilmeýärler nerden çykyp girýärni, azad edipdirler. 10 näne şagirdi bir günüň içinde agzaşara çagyrdylar diýär Ramazan aýda. 10 näne şagirdi bir ana wahit döşembe gün meselen ey ustad, ey pir, sen agzaşara çagyrýas diýende 10syny da leppek diýdi, 10synyň agzaşaryna da bap aglyny açdy. Hudaý Taalaň gudratly zor ewliýasy. Hazreti İmam Rabbani gurrun beriye Mün Hordaýyda geçen adam, taqriban 400 ýyl mundan önce geçen şahsiýetlerden. O gurrun beriye biz ýakan adamlar, musulmanlar barp imanyny urmana barýas. Emma imany eýne bir çyraýky ýagy tökönüpdir. Eýne bir çyraýky peltesi tökönüpdir. Lap edip duran nimsuz bolan lampýalak bolup kafir musulman şolaň arasynda terditli durup titrep duran ýagdaýda Hudaý Taala nesip edip biz şoň huzuruna baryp şo bendodan imanyny joşdurup şo bendodan lampyny täzelep nuruny kanal dip imanly geçirdik diýýär musulmanlar. Nimsuz bolmadyk äsir meşamat imanlar. Hudaý bilen malyň arasynda adamlar azmaýyş edin. Hudaý bilen malyň arasynda azmaýyş etseňiz şonna adamlar taýlanır musulmanlar. Indi diýmeýän aýanda da bir gün geler başymyza. Hudaý Taala musallat eder eger bir nemetlen gadryny bilmesek. Näme musallat etse, kafir musallat etse, diriňe duz berilmeli, kellen kesilmeli. Ýogsa da namaz okuýmaly diýse, şo taýda näme peýda bolýar musulmanlar? Şo taýda biz gowwaty imany gerekki ýene de rasih bolup iman bilen dünýeden geçer ýalak. Dünýä nesip etmese etmesin. Yaxşym bedew minip hub mahbub goşan palan baýyň gyzyny alypdyr. Milliardy maşyny bar, yaxşı bedew minip hub mahbub goşan bile eltip midir baqaýa goşan. Milliarder adamlar dünýeden geçýär. Dünýäni titredip duran, hukumetler saklap duran şahsiýetler dünýeden geçýär. Näme ketdi? Akista faqaşy iman akitmeli ýogam da o da ýok musulmanlar. Şunu düşündirmeli biz. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Ta'arraf ilallahi fir-raha, ya'rifka fi's-sidda." Mes ýagdaýynda, ýeliň ösüp duran ýagdaýda Hudaý tany. Ýeliň ösüp duran ýagdaýda Hudaý tany. Kıyınçılıkta da Hudaý Taala özünden daşaltmar. Şunu düşünmeli. Eger dünýä sarasar bat giret, şaraqy mokbelan hergez näme ýeret. Dünýä şodur ösüp duran ýelle bolsa, fitneň ýelleri sen ýüregiňdäki çyraý iman sönmer diýipdir. Haçan Hudaý Taala bilen ýaşaýan musulman dogallar. Bize ulukhan dersdir. Bize ulukhan paýa bolmaly, ulukhan kanun bolmaly. Erti turanda subhana, yo o kanun ne? Subhany mesem de bolar, arada tutsun. Yılla basınmasın köne gowaz etmeli. Yo, etmese de bolar. Maşin minmesen piyade gezersin. Jaýyň bolmasa ajarada ýaşarsın, dünýä geçip gider. Emme Hudaý Taalaň söýjek ladyndan paýly bolaylyň. Bir wagt Hazreti Eyyub ala nebina we aleyhissalatu vesselam iştenlersiňiz. 18 ýyllap ennamy dökülüp aşgalanyk ekberlen peýgamber diýip taryhda agzalýar. Sonra diýene risalatyn tekmil etmek üçin Hudaý Taala şefa berýär. 18 ýyl meriçilikde ýaşandan sonra şefa tapýar. Şefa tafandan sonra bir wagt halwetde aglan wetýär. Hazreti Eyyub aleyhissalam bundan sual edipdirler: "Ey ulughan peýgamber, 18 ýyl meriz bolup ýatdyň. Sonra Hudaý Taala sana etgan berdi, çağalan ewrip berdi, nemetler ewrip berdi. Inni näme aglaýan diýenni bir gurrun aýdyp duraýym Sirman, bize gerek gurrun.
Onu diptir men çağam ayrılyan döwranynda maly mülküme ot düşen döwranynda ennam janym etganım dökülüp şo ýagdaýda men Hudaý Taala dilemde doga edemde şonda Hudaý Taala maňa şey diýerdi, ey meriz bennem diýerdi. Men ne keyif ederdim. Inni doga ettim. Ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniyyaddur ve ente erhamur rahimin. Ya Rabbim maňa zarar yetişti, maňa salameti ver diýip doga edenni şefa tapdy da 18 ýyl sonra. Inni her muga Hudaý Taala doga edemde, ey sag bendem diýmeye, ey Eyyub näme hajatyň ma diýipdir. Şoňa aglaýanlypdyr. Käkä zatlardan mahrum bolmaklyk Hudaý Taalaň ýanyna özüne nisbat tapyp bennem diýmeklige sebepdir ey musulmanlar. Bir Hudaýyň dostu 10 näne ogly bilen hyýawanda ýörip barýaka kafir musallat bolup yeke olakan oğlundan başlap tek körfe açelim gözünden geldi kellesini qırıyalla. Gözünden geldi kellesini qırıyalla dədəsinin oğlu. Hudaýyň dostunyň biri. Şonda ýanky Hudaýyň dostu doga dajak ýal bolýar, aglajak ýal bolýar, ýene ýyljaraya diýär. Adam narahat bolup bir ýyljarýanlar elinden zat gelmän. Ýyljarya diýär. Ahirki çağasyna, 10-njy çağa körfe ýetenne ýa-näki kafirler diýdi diýe. Nagat birahim atasen. 9 tane çağan gözüň aldyna gözünden alyp kellesini qyrdyk. Qymyllaga gasen. Özüňe de Hudaýyň dostu diýip ben, Hudaýyň söýüründe diýip ben. Sen näjere birahim gaýtyp gülýän diýdi diýe. Şonda aglamana durdy diýe. Ýanky Hudaýyň dostu. Hudaý bilen gasam bolsun diýipdir. 9 tane çağam damak çalyndy. 10-njy da damak çalyndy sonra. 10-njy damak çalanyna aglap şugurlyň aýdypdyr. Hudaý bilen gasam bolsun. Şu çağalam damak çaljak bolup duran ýagdaýlarda men 70 defa asmany wezep dilejek bolýan. Hudaý tarafdan maňa ses gelýär, ey falany. Hudaý tarafdan hukm şuň sen çağalaň hemmesi damak çalynmaly. Eger diline doga getirasaň, Hudaý Taalaň takdirine, Hudaý Taalaň ýazygyna keplagasaň, inha list Hudaý Taalaň dostlarynyň listi, şundan adyň pozýas, keplemeseň de sabr etseň de ýene adyň durýa, şo sebäpli men doga etjek bolup 70 defa dilim ýarjak bolýan, at görýän. Dilim ýarjak bolýan Hudaýyň listine adym görýän, şondan çürim men edilep bilmedim diýdi ýa musulmanlar. Käzatdan mahrum bolýas, biz listde Hudaý Taala biziň adymy sabit galar ýalak. Adam pakir bir günah ediýär. Şu günah sebepli Hudaý Taalaň dostlugyndan mahrum bolmaly biz. Musulmançylykdan mahrum bolmaly. Bir günah we ogul gyzyňdan görýän. Ey musulmanlar, şundan gorkýas ey musulmanlar. Şundan gorkyk ey musulmanlar. Bir günah we benni bilen Hudaý Taalaň arasynda maňa da belli, size de belli. Ýöne Hudaýyň dostlary aýdyp gidipdir. Hudaý Taala benni bir günah edenne uğruna habar etmän bir günahları we şu günahny Hudaý Taala zahire edip goýýar, öljek bolany imanyndan alan şu günah sebepli diýär musulmanlar. Düşünmek gerek şu gurulňlara. Adam bir günah etýär, Hudaý Taalaň dostlugyndan mahrum bolýar. Bir günah etýär, namazdan mahrum bolýar. Emma biz bir günahy edipdir. Şaýat bir çağan gewünde edipdir. Şaýat bir Hudaýyň dostuny edipdir. Şaýat bir harama ilerlepdir, şöhret edipdir. Şu jüret edildigimiz sebepli Hudaý Taala biziň zindagimiz dargasy gawdamy? İmansyz geçen bizden. Maşinimiz giden gawdamy, tasadüf edenimiz gawdamy musulmanlar. Biz de şoň kynçylyk bilen günämiz geçiljek bolsa, ýene de öňkü musulmançylygymyzda durjak bolsak ey musulmanlar. Kawmy biz 70 ýyl musulman, dünýeden geçek bolamyzda 4 tane 3 tane günah sebepli Hudaý Taala nemeti imanaza kawmy musulmanlar. Men kana yuridul ajile ta'ajjalna lahu. Her kim dünýede ýaşajak bolsa Hudaý Taala nezip edýänipdir. Emma näme? Summa ja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura. Ýöne o eden günahlar nirde ýulmalypdyr Hudaý Taala. O eden günahsy sebepli nemeti imandan mahrum bolmalypdyr. Summa ja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura. Ýigrenji adamlar jahannama girmelipdir. Emma ve men arada al-ahirete ve sa'a laha sa'yaha ve huve mu'min fe ulaika kana sa'yuhum meşkura. Kullan numittu haula'i ve haula'i min ata'i rabbik ve ma kana ata'u rabbika mahzura. Sure-i Isra qalbi Qur'an'da goýupdyr Hudaý Taala. Merkezi Qur'an'da goýupdyr musulmanlar. Diýmeýän
Adam imansız geç. Hazreti İmam Rabbani bir hiyal olmaytmandır. Kä günäler wa sana oğulgyzyň bilen uruşup savulşýa. Kä günäler wa maşynyň pençer bolup savulşýa. Kä günäler wa kellagry bilen savulşýa. 9 däne 10 däne oğlun beripdir, oň ýerine vilayet magamyna Hudaýyň dostlugyna ady galdy diýe. Biz de şeýle musulman dogully kä zatdan mahrum bolýas. Bayat Hudaýyň dosty boldy diýende dünýede de cennet, ahiretde de cennet bolmaly musulmanlar. O däl ki. Diyecek bolýanym Hazreti Suwayba 2 däne gorsagyndan peýgamber emdi. Şo peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam şo gorsakdan emen süýt bilen etgan boldy. Şo peýgamberimiz şo etgan bilen namaz okuýdy. Şo etgan bilen insanlar kıyamete çellim Hudaýyň dost etdi. Ummet bejerdi, insan bejerdi musulmanlar. Her nefer Allah diýse Hazreti Suwayba da barypdy. Näme diýip? Şoň süýdi bilen peýgamber roşt etdi. Roşt edeni roşt edibildi. 40 ýaşynda peýgamber bolup, milliardy kıyamete çellim peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ummeti bolup cennetde girmeli. Hazreti Suwayba şu damja süýtler barada Hudaý Taala jaza berjek musulmanlar. Paýly boljak bolayly. Denana kelmiş şo wagt. İnşallah aýanda da gurrun geler. Hele kelmiş peýgamberimiz emmendir, emdirjek bolalaryna. Näme gurrun wasy ýüzünde. Aşgalçygy varmışdy halyslygyny musulman doguldy. Näzire paýly bolayly. Näzire Hudaý Taalaň söýer bendesi bolayly. İnşallah gelecek hafta mufassalen Hudaý Taalaň bir nesip edenne, bir tawfik nesip edenne kä adamlara kärrak tawfik nesip etdi. Kä adamlar tuweleme bolýar, kä adamlar belli bolýar, kä adamlar belli bolmaýar. Şu belli adamlardan boljak bolsaň, näme etmeli işler we näme gaçmaly işler we Hudaý üçin Hudaý Taalaň nesip eden almandan, Hudaý Taalaň nesip eden bernamesyne görä inşallah sizi ýetişdirer. Hudaý Taala hiç gaýsyňyz namardar etmen. Dünyada Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın sözüne haridar bolşuňy diýen, kıyamatda Hudaý Taala Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın şefaati bilen we mübarek şoň ýanyna ýaşamaklyk bilen siziň amelleriniz harid edip cennetde hoş bolup ýaşamak hemmäňize nasip etsin inşallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.